Yurdumuzda her ýyl geçirilýän ahaltaka bedewleriniň halkara gözellik bäsesigi türkmen atlarynyň şanyna guralýan esasy bayramçylyk çäherlerinden biridir. Ajaýyp we gyzykly bu gözden geçiriş açlyk diýaplarynyň ösdürülmegine itergi bermäge, halkymyzyň iň baý medeni mirasynyň ajaýyp bölegi hemde täsin ösüşlere ýetiren waka hökmünde bu tohumatlara dünýä jemgyýetçileriniň ünsüni çekmäge gönükdirlendir. Ganatly bedewleriň gözellik bäseşikleri bekişli bedewleriň bütün dünýäde wagt edilmegine ýardam berýär. Aşgabat şäherinden we ähli vilayetlerden saýlanylan bedewler Sinediş meýdançasyna çykarly. Ilki bilen bedewler meýdança beýdegsiz görnüşde, soňra şaý sepler bilen doly bedelen we halçar galy eýerlenen görnüşde getirildi. Türkmenler gadymdan bäri anamdar dosty bolan ahaltaka bedewlerine mehrini siňdirip, olary altyn, kümüş hemde durly gymmat baha daşlardan ýasalan gymmatly şaý sepler bilen beýdäpdirler. Her bir at, ady, ýaşy, gelip çykyşynyň maglumatlary ýesi bilen tanışdyrylyp, eminlere we köpçülige görkezildi. Bekişli bedewleriň köp sany jan koýarlary, arasa gany atlary seçeçilik taýdan ýetişdirmekde, ajaýyp ahaltaka bedewler bilen nesilleriniň üýtgeşik beden guruluşlaryna ýokary baha berdiler. Gözden geçirilişde atlar öz daş keşfiniň gözelligini we başarmagyny belent mertebelik bilen görkezip, diňsiz taýsyz owadan kamaty bilen maýil etdiler. Ahaltaka atlarynyň arasa gany tokunlary seýitleriň tagallarlary bilen döredilen hakyky genji hazinadyr, ajaýyplykdyr. Asırlaryň hemde müňilliklaryň dowamyny ady rowaýaty bolan bedewlerimiz ören köp meňzetmelere münasip boldy. Türkmenler öz bedewlerini, adam kärçiligiň, belent käsitlerini we sypatlaryny terbiýelep, olarda tebiga sağlaşyk bilen birlikde asyllylygy, mehribanlygy, dostanylygy, başarlygy hemde duýgulyk käseti görýärdiler. Bular barada türkmen halkynyň millilidir. Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň kitaplarynda da beýan edilýär. Gahrman Arkadamy bedewleri bütün galyby bilen halk söýgüsini siňdirip, ahaltaka tohumly bedewleriň dünýädäki şöhratyny belende götürmek, beýik ata-babalarymyzyň açynalyk sungatyny ösdürmek hemde wagt etmek hakyndaky aladany döwlet siýasatynyň derejesine çykardy. Şonuň netijesinde ýurdumyzda bekişli bedewlere iýdek etmek hemde olary köpeltmek, milli açynalyk ýöreglerini gaýtadan diketmek, atçylyk sportuny ösdürmek, at çapyşyklary, uzak aralyga atly ýürüşleri, atlaryň päsgeçiliklerden geçmek boýunça seýisleri, tälimçiler hemde usta turgunlary taýýarlamak üçin ähli şertler döredildi. Ýelden ýörek bekişli bedewleriň hereketi, ösüşleriň we täze ýeňişleriň belentliklerine tarap anamlyk adam urýan ýurdumyzyň okuny hereketini aňladýar. Çünki ahaltaka bedewi berkara döwletiň täze ýamynyň galkyny döwrüni, döredijilikli ruhy göterilişiň eýamyny alamatlandyrýan ajaýyp keşfe görli. Ol Gahrman Arkadamynyň saýasynda we arkadaly Gahrman serdarymyzyň parasaty başçylygyna watanmyzy ösüşiň täze belentliklerine tarap alyp barýar. Şoňra şu ýylymyň garaşyly baýky we tarap Türkmenistan bedew watly atmanadı mekan diýen şygar bilen atlandyrylmagy ýurdumynyň önemli gadamynyň ýelden ýürek bedewleriň badyna meňzedilýänini aýdyn alamatlandyrýar. Ýelyň iň owadan ahaltaka bedew watly halkara gözellik bäsesiniň desapy tapganyň jemlenenine awraly emin agdalarynyň öýdara maslahatlaşmaklaryna degişli çözüt kabul edilip, ýeňji diýilip hasaplanan bedewleriň atlary ygran edildi. Şol atlaram ahaltaka bedewleriniň gözellik bäsesiniň jemlenişde tapgan atlaşmagyna hukuk kazandylar.